Hemmeňize salam. Ediz iyleşler. Mehriban dostlar. Durmuş bir owadan da. Ýöne şol owadan durmuşda ýaşamak üçin arasçylyk düzgünlerini berja etmeli. Hemme zat öz elimizde. Egerde bir owadan durmuşda ýaşamak isleýän bolsak, onu daş töweregi arasy saklaly. Hebebi daş töwregi hapalayan adamı. Yüregim arasa däl. Owadan ýurdumyzda mehriban, gahrman arkadağymyzyň, arkadaly gahrman ferdarymyzyň tagallasy bilen halkymyzyň owadan işretli ýaşamak üçin beýik binalar, oklaw ýal, owadan ajaýypdan ajaýyp ýollar guruldy. Ata-babalarymyzyň gadymdan gelýän arzulary amala aşyryldy. Innidine bir de begenip, gurulon hemme zatlaryň gadyryny bil. Olary arasa saklamak galýa. Ýöne gynansak da käbirimiz. Şol owadan durmuşyň gadyryny bilmäni. Ýöne ki arasçylyk düýgülerini berja etmän, daş töwerege ziýan ýetirýär. Bu gedekki video ýazgymyz siziň göwüňizi açmak üçin däl, siziň gözüňizi açmak üçin ýazgy edildi. Bu video ýazga tomoş edin. Hem de netize çıkarın. Köçän Süpürýanym ejeň ýaly adamdyr. Eger sen şonu fiýlamaýan bolsaň, diýmek ejeňem fiýlan hoksun. Zıng oğlum zıng. Özler ayrarlar. Egerde sen sagaňa şularyan terbiýe berip bilýän bolsaň, onu diýmek ilki bilen sen özüňe terbiýe bermek gerek. Durmuşda bir hasap zat yoktur. Her edenin özüne gaýdyp gelir. Sebebi şu zibil bilen sen hemme eden sowaplarny köçäziňansın. Goýşy wize şekilleri hadisalar size durmuşda hemişelik sapak bolsun. Şu ýalgydaky hadiselere parksyz garamaly. Sebebi siz arasy durmuşyň gadyryny bilmeseňiz, onu durmuşam sizi ýalkamaz. Eger de sen özgelere görelle boljak bolsaň, onu ilki bilen özüňden başla. Daş töweregi arasa saklamak her birimiziň borjumyzdyr. Owadan ýurdumyzda, owadan durmuşda, owadan ýaşaly.